Dostlar 10 müňlük inkubator gyzyklanýanlar üçin bu wideo gelsin dostlar. Ine görşüňiz ýaly inkubator nädip ulanyşyny men aşakdan opisaniýada ýazyp geçdim dostlar. Ine birinji maşyn näle işletmeli, üçünji 3 sekund basmaly ýerlerini hemmesini görkezdim dostlar. Şu taýda hatlary yzly-yzyna okasaňyzlar şu taýda bardyr nädip işletmelisi. 5 sany inkubator 2 müňdendir her aýsy dostlar şu inkubatorlar. Biz firma bilen premo işleşýäs dostlar. Şonuň üçin häzir kliýentimizi Aşgabat şäherinden bize zakaz etdi we biz Hytaý Respublikasyndan getirip berip otyrys. Ýene bulan Hytaýlaryň goýberen wideosy men özüm ýaltanman türkmençä öwürdim dostlar. Polny ulanyp biljeksiňizler şul instruksiýa boýunça. Eger kimde kim alyp zat etse şu wideo siziň işiňize ýararmyka diýip pikir edýän. Bahasyny aýdyp geçeýin dostlar. 2200 dollara Hytaýda duran bahasydyr. 7 kubam çykýandyr ine bulam şu taýda görşüňiz ýaly ine sklada geldi bizim. Ine ugrady nesip bolsa 40-45 güne geler men ýene-de wideo obzor ederin dostlar. Nädip işledip berdik kliýentimize. Kimde kim gerek bolsa dostlar men bilen habarlaşyp bilersiňizdir. Şu wideonyň soňunda häzir şujagaz ýerde nomerlerim çykar. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz WhatsApp, imo her ýerden. Köp sag boluň dostlar.